Bir karar döwletiň tezi ýamynyň galkynçy döwrüne Türkmenistan gahrman arkadamynyň başyna başlan we hormaty prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzyň başçylygyna üstünlikli durmuşa geçirilýän netijeli daşary syýasy guruna bir eýermegi dowam edýär. Watanymyz oňyn bitaraplyk, paragatçylyk tüýjülük we hoşnýetli goňşuluk ýörelgelerine agrarly bolmak bilen umumy awadançylygyň maksatlaryna laýyk gelýän diň hukukly netijeli hyzmatdaşlygyň ösdürmegine uly goşant goşýar. Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň degişli kararnamalary bilen 3 gedek ikrar edilen hemişelik bitaraplyk hukuk derejesine eýe bolmak çözgüdüniň geljegi gönüktirilen dogry we öňdöngürjükli ädim bolanlygyny bellemek gerek. Türkmen halkynyň gadymdan gelýän ansanperwer däplerine we paratatly durmuş ýerlerine esaslanýan Türkmenistanyň bitaraplyk hukuk derejesi Birleşen Milletler Guramasynyň tertipnamasynyň esasyny düzýän umumy adamzat gymmatlyklaryna da dolu laýyk gelýär. Häzirki wagtda Türkmenistanyň bitaraplyk hukuk derejesi döwrüň möhüm meselelerini çözmekde döwletleriň we halkary guramalaryň arasynda hyzmatdaşlygy höwetlendirmäge oňyn täsir edýän şert hökümine ikrar edildi. Hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllyk münasibetli halkymyza iýberen gutlugyny belleşi ýaly. Ýurdumyzyň daşary syýasy strategiýasyna laýyklykda Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasy, Ýewropa Birleşigi, Şanhaý Hyzmatdaşlyk Guramasy, garaşly döwletleriň arkalaşygy, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy, goşuşmazlyk hereketi, Islam hyzmatdaşlyk guramasy ýaly awraýlyk halkary guramalary, Ýoşunman we Aziýa sebitleri, orta we ýakyn günnäger Ýewropa we Amerika ýurtlary bilen gatnaşyklary hassa pukturandyrmaga uly ähmiýet berýär. Munyň özi Türkmenistanyň hemişelik bitaraplyk hukuk derejesine eýe bolmagynyň 30 ýyllyk münasibetde guralan halkary çäreleriniň başyna başlan bitaraplyk binasyna gül goýmak dawrasyna gatnaşýan mihmanlaryň sanawyny tasdiq edýär. Şunun bilen baglykda Türkmenistan halkary giňişligine köp sanly möhüm başlangyçlar we teklipleri öňe sürýär. Tutuş dünýä jemgyýetçileriniň bähbidine gönükdirilýän başlangyçlaryň Milletler Birleşigi tarapyndan giň gollugy eýe bolmagy, mehriban watanymyzyň dünýä ýüzündäki awraýynyň birinde galmagyny üpçün edýär. Şeýlelikde bitaraplyk bayramy Türkmenistanyň durmuşa geçirýän bitaraplyk syýasaty dürli ugurlar boýunça netijeli halkary hyzmatdaşlygyny ösdürmek üçin täze mümkinçilikleri açmak bilen häzirki döwürde özüniň möhümdigini we ýerliklidigini aýdynlygy bilen tasdiklaýan taryhy ähmiýeti bolan çäreler toplamyny öz içine aldy.